Hayır. Gurlaşayo. Nafa uşmay. Yüzzerayo. Duraýsana şu zatlar. Kim etmeli sana serede otursam? İşlenmeýä soňa galsa. Näyle ýok adamdan şo azar ber. Hayır. Eşjaňmy? Bäwreli hayır. Hayır bäwreli. Oýnatmaýan spata serede. Oýnap. Sen ha yaradın aýdýan. Bäwul. Gowmy? Kayır. Men öýdäkler okura jada şähere. Şähere? Näçe wagtlyk? Okuwtarýança. Haçan gidýän? Erjir erden ötýän. Meni uğratmana edermi? Böyle bäwuljan, hökman var. Böyle men öýe gitmeli. Näme oldy? Ogçuluğa däl ýalak dost. Bäwul mä şähere gitjek diýe. Ay näetdiň? Hey, bäwul janama qoýsa ýüregim musar. Bah, näme etmeli? Hany bar dost, men maşyn mar bejereýin any. Yiň boldy. Arhaşlaş gaýdany? Bäwuljan, senin şähere gidip üýt gömersiň ha. Ýok, o sen näme diýän, diňe sen söýe. Bora me kayır sağ ol. Böyle bäwuljan.